Hawa Şerefettin ine bizim Türkmenistan döwletimizde täze prezident seçip saýlamaklyk üçin bir taýýarlyk işini alyp barýas diýenmi, ýa pikir alýşýas diýenmi, ýa öz pikirimizi beýan edýäs diýenmi? Garaz Türkmenistan inde ýyllardan bäri şol atalagyl da indi muny täzelemek isleýär da bir täze prezident bir seçsek o diňe öz tohum tiýjiniň aladasyny däldiň bizim hem aladamyzy ederler ýaly. Bu Hudaý urullar ker kör olar bir eşden oga. Ana şu wagt gyzlar watly bir aýal doganmy bir giden zatlar aýtdy ýa-ni Talypyň ýaýynda. Ýagny çykkansyz ýagdaýlara sebäp bar bolýarlar. Adamlar hiç yerden derdine derman tapmaýarlar. Doktora gitse doktordan, häkimlige gitse häkimiýetden öz meselelerini çözmeklik üçin hiç kilik netije tapmaýarlar. Yani bunun bir tek bir çıkalgasy var, uğru yolu var. Yani biz hemmemiz cemleşip cem olup närazylygymy bildirmeli. Näme gerek ene şey? Ene ýaş diýdiňiz, owadan diýdiňiz, görmegi diýdiňiz, emma bu ker, emma bu kör, emma bu yüreksiz. Özüňiz pikir edip görýäňizmi şonu? Şoň owadanlygyny ezip işekmi? Ya şoň ýaşlygyny başyna täj etjekmi? Näme etjek şonu? Deňlik ýok. Vatandaşlarımız ýat ýurtlarda bilen, ýa-da Türkiýede azan juwan ne edep galdy, ne ahlak galdy, ne maşgala galdy. Ýa-da Ýewropada, ýa-da Rossiýada. Ýöne şol owadan prezidentiňiz, görmegi prezidentiňiz. Peýdasy ýok, adam eşdeni o. Adam ker, kör. Ýagny ýaş, ýakşykly, akylly, Allaha şükür başymyzyň täji diýär. Peýdasy näme? Adam eşden ok, eşden ok. Adam öz watandaşlarynyň arz şikaýetini eşiden oga. Näme ezip işjekmi, başyna täj etjekmi, arz şikaýatyny eşitmeýän bolsa, sesini de eşitmeýän bolsa. Onda korrupsionerleriň hem edinetdigini eşitmeýär. Korrupsionerler begenýär, şol prezidentiň hiç zat eşitmeýänliginden, görmeýänliginden korrupsionerler begenýär da, bilýän sebäbi korrupsioner işlerini dowam edýärler, oğurluk edýärler, halkyň hakyny ýerler. O häkimlikleri, prokuraturany, sudy satyn alýarlar. Bul bilemokdan soň bir giden adamlar ýüzlenmedi otyra işden oga. Ine kızlar wattan bir aýal çykdy, Aşgabatyň içinden ýene bir çykdy, Cemal Saparowa. Bir giden malyny, mülküni alyp bereken elinden. Ol ana çykyş edip korrupsiýa garşy görüşýär, bir özi ýetişen nokta diýär. Onda ýetişip biljek adamlar özi pä bellemeklik üçin halka ruhsat bersin. Meselem, halkyň özi saýlasyn. Ýagny welayet häkimlerini, welayet ýaşaýjylarynyň özi saýlasyn. Ses berişik gurunap bilýänmi? Ine Türkiýe, Ýewropa şolar ýala gedýär. Ýagny haýsy welaýatyň häkimini bolsa, şo taýnyň ýaşaýjylarynyň özi saýlap seçýär. We öz ýaşaýjylary şonda mesela maýdalyna mar welaýaty. Egerde mar welaýaty öz häkimini özleri saýlap seçsedi, prezidente bagly bolman, halkyň özi öz welaýat häkimini saýlap seçse, onda biz bara bu mar welaýatyň häkimini ejýän asfaltda ýatyryp süýrýäs göni. Düşünýän burada. Çünki mar welaýatynyň öýüniň adresini bilýäs, çağalarynyň ýerde ýaşaýany bilýäs, heleyini nerden alanny bilýäs, gaýnatynyň gaýnynyň enesiniň öýüniň adresini bilýäs. Ýagny bir mar welaýatynyň häkiminiň ähli zatyny bilýäs, gudurlaryny, garyndaşlaryny, çağalaryny, öýüniň adresini bilýäs. Ýöne bunu prezident saýlady. Şonu halkyň saýlawyna bersedi, biz bu häkim bar, ejek mar welaýatynyň asfaltynda süýrýäs gözüňe tutgur, tohumyny tiýjini birlikde. Ýöne bunu prezident saýlanlygy üçin bunun arkasında hökümetiň güýjü durýar. Şonuň üçin bu taýda häkim hökümetiň güýjüni halkyň garşysyna ulanyp bilýär. Bu taýda da bir giden adamlar ýitki çekip bilýär, ýagny haus dörep bilýär. Şonuň üçin sessiz otyrýar bilýär. Eger de şu welayet häkimlerini saýlamaklygy biziň elimizde ruhsat bersin, biziň özümiz ses berişik geçirmeli. Biziň özümiz öz welayet häkimini özümiz saýlasak, onda biz bilýäris nähile hereket etmelidigini. Prezident öz maşgalasyna serdi bersin. Aşgabatda ýaşaýan ermenilere seretsin, orslara seretsin we şuňa meňzeş gaýry milletler bilen ýaşa bersin Aşgabatda. Biziň işimiz, derdimiz ýok ýöne. Welayet häkimleriniň seçim saýlawyny biziň elimize bersin da. Biz saýlap seçeli. Ana ondan soň görürsiň var welayetler nähile bir şekilde düzelýär. Welayetlaryň ýollary, welayetde ýaşaýan watandaşlarymyz nähile şekilde ýaşajaklar, nähile şekilde boljaklar. Bu adam yüzünden Türkmenistan vize almıyorum diye. Bu adam bul bermeýär bul mesele maýdaly Türkmenistany gizläp saklaýar. Çünki hususy karhanasy ýalak da. Gorkýarlar.
Türkmenistana girseňiz sizler internete girjek bolýaňyz, VPN ulanmaly bolýaňyz, köp zadyň üst açylýar bilýärmi? Biz Türkiýe türkmenlerini kabul etmiyor diýär. O kadar. BBC o kadar diýär. Walla näme diýin? Türkmenistan türkmenleriň elinde däl. Türkmenistan türkmenleriň elinde däl. Dogonjuklarym Türkmenistan türkmen bolmadyklaryň, musulman bolmadyklaryň elinde. Şonuň üçin biz vilayet häkimleriniň saýlawyny öz elimize almaly. Biz vilayet häkimleriniň saýlawyny biz elimize almaly. Biz saýlamagy şu vilayet häkimlerini bara ses verişik gurnap, vilayetde etraplarda, owullarda ses verişik geçirmeli. Vilayet häkimleri özümiz saýlamaly. O öz saýlan adamy da özümiz eýe çykars. Ýöne vilayet häkimlerini şu saýlaýar. Vilayet häkimlerini şu saýlaýar, vilayet prokurorlaryny şu saýlaýar. Vilayet şuna meňdeş uly wezipede işleýän adamlar şu saýlaýar. Bunyň saýlan adamlar hem ogry, kezzap, korrupsioner bolup çykýar bile. Yani bizim başımıza bilgeçleyin saýlaýarmy? Belli däl olamaz. Sen dinlemeyi çok seviyorum. Çok zaman lifa gelmiyorsun diyor. Valla adamlar yadatmayın diyen. Şour siyaset adamlar yadat ya bilýärmi? Şourda köp aýtýar. Şonuň üçin täze proýektler düzmeli bolýar, täze hereketler, täze projeler çyzmaly bolýar, bu da wagt alýar, kelläň agyrtýar. Halk köpçülüğünü cevisleştirmeli da bilýärmi? Halk köpçülüğünü cevisleştirmeli. Biraz jam bolsa birege bolan mährini oýarmaly. Bir azy känedem watandaşa bolan biraz jam içki duýgularyny, mähr muhabbeti oýarmaly birege bolan. Şonu oýarmaly bilýärmi? Bir birege bir hormat goýup biler ýaly şekile getirmeli. Bolmasa bar itiyesini pişik biýkesin tananyga o kassaba ýa-gaýgy geçä jan gaýgy diýen ýaly adamlar iýjeniň aladasynda. İnşallah bu sistem düzelirdi. Niyazow zamanlaryna geri dönürdi. Ay näme bileyim, Niyazowyň zamany gelmeýmasa. Niyazowyň zamanasy gelmeýmasa dogonlar bar. Çünki adamlar Robin Hood'a garaşýar. Meselen bizlere kino görkezýärler, Robin Hood, zat. Adamlar Robin Hood'a garaşýar. Bir sanak Robin Hood gelmeli. Bular diňarkany aýtdyrmaly. Ondan soň telewizioniýa işläp başlamaly, gazet, jurnal işläp başlamaly, jurnalistler işläp başlamaly. Siyasi parçalar, meclis işläp başlamaly. Adalet sistemasi hökümete tawin bolmaly däl. Adalet sistemasi döwlete tawin bolmaly. Ve adalet ministrliginiň işgärlerini halk saýlap seçmeli, prezident saýlap seçmeli däl. Ýöne gynansak da Türkmenistandaky ähli wezipeleriň başlyklaryny prezident saýlap seçýär we bunyň saýlan adamlary ogry, kezzap, korrupsioner, bir ahlaksyz, imansyz adamlar hem getirtýär da. Olar hem böyle taşyssan, ýaşyssan diýip ejen hemme zady kelle geyip bölür bile. Şonuň üçin özümiz saýlap seçmeli, şu vilayet häkimlerini özümiz saýlap seçmeli. Adalet ministrini biz saýlap seçmeli. Ana onda biraz jamada deňlik bolar, bolmasa bunyň saýlan adamlary buňa hyzmat edýär. Halkyň saýlan adamlary bolsa halka hyzmat edýär dogonlar. Düşünýäňiz däl mi? Şonuň üçin halkyň saýlaw etmäne haky barlygyny aýtmaly da, ýani bizim bir giden watandaşlarymyz bar. Siz adam, siziň eliňizde Türkmenistanyň pasaporty bar. Siz seçim saýlawlara gatnaşmany hukumy bar. 18 ýaşdan soňra pasport berilýär. 18 ýaşa deňe şahadatnama ulanýar. Meselem doguluş nämesi diýilýär şoňa? Doguluş şahadatnamasy da 18 ýaşa deňe 18 ýaşdan soň pasport berilýär. Bizler seçim saýlawlara gatnaşyp bilýäris. Diýmek biz özümiziň vilayet häkimlerimizi saýlap seçip bilýäris. Ýagny her vilayetiň ýaşaýjylary öz häkimini saýlap seçip bilýär. Şo zatlar ýola goýmaly da gözeň getirip, şo zatlar ýola goýup bilsek, onsoň ansat düşýär bizlere. Nädersiň vilayet häkimleri ejen bir ýerde oturup bilmese. Ýöne şu wagt bular prezident saýlansaň, bular diňe prezidente hyzmat edýärler, halka hyzmat etmeýärler. Şolar ýaly dogonjuk görün. Şonuň üçin biz bir arajam bolsa hereket etmeli. Ýurtdaşynyň ýaşaýjylarynyň nähili akyl düşünjesi ösüp gitdi. Nähili ösdi, bular bilemokda. Bular nähili ösüp gitdi, bularyň ýa iýan iýmiti başgamy, ýa bularyň demalýan howasy başgamy, bilemok bularyň nähili beýinleri ösüpdir ýa. Adamlaryň telewizioniýasy ösüp gitdi, adamlaryň jurnalistlaram,
adamlaryň tehnologiýasy hemme zat ösgitdeý bularyň bar. Biz nädip beýle bolduk? Kimi günäkärlemeli buňa? Halky günäkärlemelimi? Prezidenti günäkärlemelimi? Ya bu soýpulary, karlary günäkärlemelimi? Kimi günäkärlemeli? Olam belli däl. Şonuň üçin de onjuk görüm biz adam biz näraziligimizi aýdyp bilýäs. Ine men Türkmenistanyň Mary welaýatynyň ýoglatyn etrawynyň ýaşaýjysy, men Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyndan närazy. Men islemeýän. Men täze seçim saýlaw isleýän, referendum isleýän. O täze prezident gelsin, halkyň aladasyny edäýjek. O ermenlere, orslara, türkmenlere, özbeklere deň göz bilen seredäýjek. Bir prezident gelsin ha. O bul diňe Aşgabatda seredýär. Gel saýlaý bärik geldi diýär. Dogrudan mara Türkmenistanyň içinde prezident saýlawynyň çärelerini geçirmeklik üçin bir herekete geçsek nälik bolar watandaşlar hani bir maslahatlaşalyň. VPN wa tapşyryk goýun. VPN ýok dogan, da Wi-Fi ýok. Men şol öýe Wi-Fi çekdirjek bolsaň näme ýok diýär. Näme bir telefon kody bolmaly diýärmi? Näme bolmaly diýärmi? Wi-Fi çekdirjek bolsaň o ýerinde aterbetin alada Wi-Fi çekdirmeli, VPN almaly. Ondan gidip ol telegrafdan nomer almaly. O edaralaryň hemmesi halka hyzmat etmeýär häzirden. Türkmenistanda prezident saýlaw çärelerini geçirmeklik üçin herekete geçdiň sana haýsy edara hyzmat eder? Meselem, telegraf sana internet berermi? Häkimlik sana ruhsat berermi? Ýagny bu zatlaryň aladasyny etmeli da gözeňe tutgur. Telewizionyada seniň çykyşlaryňa, programmalaryňa ruhsat berermi? Meselem, telewizionýa kanalda. Näme üçin barda kan gürlemediň? Men bolmalysy şeýledir diýip pikir edýärdim. Dogry aýdym. Men Türkmenistanda wagtym bolmalysy şeýledir diýip pikir edýärdim. Ýagny edenetdilik, korrupsiýa, didim zorluk, gaýlara pul berýärdik, polislere pul berýärdik. Meselem, öz aramyzda urşýardyk da, şäherde zatda urşulýardyk, polisle düşýärdik, tanyş tapýardyk, pul berýärdik. Ya prawamyz ýokdy, maşyn sürýärdik, gaýlara pul berýärdik. Biziň hoşumuza gidýärdi ol aslında. Çünki hemme zady pul bilen çözüp bolýardy. Häzir hem çözüp bolýar, meselem. Şular ýaly bir hadisa boldy. Ýani bizlere duýduruş berildi. Ýani indi urşup zady polisle düşseň, türmäge basyljaksyňyz diýilip duýduruş berildi da. Şonda bir bize ýürüti ırsarady. Bilip bilgeçleyin ırsarady bilýärmi? Bizem bilýär häzir urşsak, dawa jenjal bolsa, polisle düşsek, türmäniň görünýändiňden bilýär. Ýöne oglanlar bolup pul jemledik. Şol ırsarap keläge diýen birini gurduk bilýän tutup. Gurduk bunu gyzylgana boýadyk, puldan berdik. Ve işi yaptık şeydi. Garat kıyın dogonlar bilen, yani djungleýa kanunlar diýär. Djungleýa kanunlaryny uygulaýardyk. Polisleriň bizlere egilşik edýärdi, pul alýardy. Bu da bizim hoşumuza gidýärdi. Yani bolmalysy şeýle diýip pikir edýärdi. Yani aslında bu beýle däl. Eger bular ýalak bolsa, gün güýçlüňki oňurga diýişliňki bolýar. O pully adamlar, güýçlü adamlar eden ne diýär? Ejidi edýär. Bilýärmi? Meselem bizler toplu gidip urşýardyk da. Soň kıyın. Sen onda korrupsiýa adamsyz aýyp itup biziň ýurdumyz ýaly ýurt ýokdur diýär. Seniň öýüň barmy öz adyňa? Seniň jaýyň damowy döwletnamasy barmy seniň watanyň bolar ýaly? Köpüňiziň öz adyňyzda jaýyňyz ýok, watan bardy gurrun edýäňiz ýok. Köpüňizde döwletnama ýok. Nämen gurrun edýäňiz? Djungleýa seni uğratmaly zaýady. Tak. Agar otursan Aşgabatda ýaşaýan bir sanak sygandyr bile, türkmenem däldir. Şolar ýaly kelläňi işletiň dogonjuk görüm. Bul prezidentiň Aşgabatda ýaşaýan orslara, ermenlere, syganlara, lezginlere we şoňa meňzeş bir giden gaýry milletlere hyzmat edýär. We diň Aşgabatyň ýaşaýjylaryna hyzmat edýär. O welaýatlar toza gitdi. Häkimi şu saýlaýar, prokurorlar şu saýlaýar. Atykyn. Şolar ýaly dogonjuk görüm bar. Bul diň Aşgabatda ýaşaýan gaýry milletlere seredýär. Aşgabatda da kimler ýaşaýar? Aşgabatda nähili adamlar ýaşaýar bilýäňizmi? Allahdan bihabar, watandaşlykdan bihabar, dost dogan gatnaşyklardan bihabar, musulman bolmadyk, türkmen bolmadyk, bir giden gelmişekler ýaşaýar. Bularyň hiç ilek watan söýüjülük ýok,
halk, o halk diýilen zada unutuldy. O halk bolmasa watan bolmaýar. Olar halk diýilen zadyň manysyny, mazmunyny bilmeýän bir jahil topluluk ýaşaýar. Çünki men size bir zat aýdyn, dogonjuk görün. Häzir men size näde düşünýän şolar hemişe ak zady görýär. O men mardan. Şolara hemişe ak zat görkezilýär. Ondan soň şol adamlar gara zady da ak diýär. Oňlamany Aşgabatyň içine şonça pul berdiler, näçe bir pul çykaryp hemme zady ak reňkine öwürdilermi? Aşgabatda ýaşaýan adamlar hemme zady ak görýär. Ýani şu akyl huşuna täsir edýär şu ak zat bilýän. Çünki gara zadyň baglygyny bilmeýär. Gara zadyň baglygyny bilmeýär. Sen diňe ak görýän, garanam ak görýän, erbetligam gowy görýän. Ýani erbet zat bolupdy, ýöne sen diňe ak görýän. Senin aklın şu şekilde işleýär. Şonuň üçin Aşgabatyň ýaşaýjylary velayatlaryň ýaşaýjylaryndan bihabar. Olaryň ýaşaýyş durmuşyndan bihabar, olaryň çekgen jebir jepasyndan bihabar, olaryň nähilek bir gözgüýni ýagdaýda küsünýändiklerini, öz dertleri bilen ýanyp gowrulýandyklarynyň bihabar. Sebäbi olara diňe ak zat görkezilýär. Düşünýäňizmi? Olara diňe ak zat görkezilýär. Bu da gaty elbet gynandyrýar dogonjuk görünmär. Çünki olar Türkmenistanyň watandaşy däýýärlik bir hili. Olar bir gaýry ýurt ýaly, ýani Aşgabat öz başyna bir aýry döwlet biziň üçin. Velayat ýaşaýjylar üçin Aşgabat aýry bir döwlete öwrüldi. Ol bir bilemo. Ermenileriňmi, farslaryňmy ýa orslaryňmy, gruzинlaryňmy başga bir milletiň bir hususy guran döwletine meňzedi. Ol bir türkmenleriň hiç ýyla işaraty ýok o taýda. Synet görme o taýda. Towetdim daşasyn olynym mara. Men aýsam aýdy bermeli köp zatlar dogonjuk görün. Aşgabaty näme üçin Eýranyň ýakynynda paýtagat etdiler? Bilýäňim şunu. Aşgabat sözü aslında pars kökenli. Bilmeýän bolsaňyz men size öwredýän. Aşgabat diýmeklik aslında parsça. Türkmençe terjime edilende aşyklar şäheri. Ýöne siz Aşgabat diýip farsça ulanýaňyz. Ahal farsça. Sen edýäňizmi? Meselem Duşenbe, Pişenbe, Çarşenbe, Yekşenbe, Perşenbe diýensiňiz. Hepdeleriň atlary. Olan farsça. Gözeňe türkür we Aşgabatyň içen köp bölegi fars. Köpsem şia, köpsem fetoda okap bilim alan. We bular Eýranyň molla rejiminem gowy görýärler. Şu wagtky hökümetem gowy görýärler. Bildirgesiz hyzmat edýärler. Garaz bar, bildirgesiz hyzmat edýärler. Şonuň üçin Aşgabaty Eýranyň gapdalynda gurdular. Paýtagat. Sen edýän gapdalyň Eýran. Fantaziýaň güýçlikin diýer. Aşgabat sözi fars köken. Häzir men size görkez aýyrynam bolmasa da. Meniň üçin mesele däl. Aha. Neseret? Neşi? Duşenbe, Sişenbe, Çarşenbe, Penşenbe, Ana şenbe, Yekşenbe diýen şo farsça şey. Şu aslında farsça şey. Fars Aşgabat diýmekligen farsça. Köp zatlarymyz bar dogonjuk görün. Meselem lewap diýmekligen farsça aslında. Farsça lewap diýmeklik näme? Süýjü derýa diýmeklik. Lewap diýmeklik türkmençe terjime edende süýjü derýa diýmeklik. Şol süýjü derýäň ýanynda ýaşaýar lewap topragy bilýärmi? Şol lewap diýmekligen süýjü derýa diýmeklik. Ahal adam şo farsçadan gelýär, Aşgabat adam farsçadan gelýär. Ene bular hem farsça. Bizim köp zadymyz fars dilinde aýdylýar dogonjuk görün. Siz isleseňiz hem islemeseňiz hem bul ajy hakykat. Inteksler özüňiz tanangyň, özüňizi tanamasaňyz hem gatykyn. Muslimde Mustafa diýdi ýa, o ene kör bolmasaňyz suratda ýazgyn okan. Ene surat goýdum şöyle ýörüte ýazyp goýdum. Ene şöyle ene. Mara diýmek näme diýmek? Mero. Türkmençe mero bolýar, mero. Mero. Maru şahu jahanım gadimi meru şeherim eziz Türkmenistanım diýýär. Farsça näme bolly diýär. Nemetra da gir. Näme şol translate bardyr. Google Translate bar. Google Translate da gir. Yani özüňiz öwrenin o haýsy bir zady men aýtmaly. Hemme zady men aýtsam siz näme etmeli? Siz oturmaly. Dost daş oguz farsçamy o da aýtmadyň diýär. Daş oguz türkmençe. Abi bir wagtlar könürgünç diýen ekenler daş oguz topraklaryna könürgünç. Örgünç diýendirim könürgünç diýerdiler.
Aýyntegen bizde köp zatlar bar. Bizde köp zatlarymyz, ene owalar bar. Bir giden sizde owa 3 punkt. 3 punkt diýmeklik näme? Şol orçça gelýär atyny diýär. Köp zatlarymyz orçça, köp zatlarymyz farsça. O köp zatlarymyz hem arapça. Anan man ho näme munna näme bolýar bulara bilet bar. Bular hem bir wagtlar ejesi ýüzünde tirkep köçelerde aýlanyp dilegçilik edýänleriň çağalary diýen bular. Bilýäňizmi, bir wagtlar köçelerde çağalaryny ýüzüne tirkep, owa aýlanyp dilegçiler gelýärdi. Bizler jöwler diýýärdik, olar gorkýardy, ýaman köplük bolup gelýärdi olar. 10, 15, 20 sanak bolup. Owalarda, şäherlerde üýüşip aýlanýardylar. Bular şolaň çağalarda olaryň köpeldi, ulaldy, yetişdiler, öýle işikli boldular. Owa Merdan, Serdar, Muhammed diýip at takdylar. Indi bularyň biziň içimizde iki ýan algaşyp böler bilet. Ortalyk kelle geyip böler bularyň bilet. Din diýsen din bilmeýärler, watan diýsen watan bilmeýärler, türkmençilik diýsen ne taryh bilýärler, ne ahlak, ne iman bilýärler. Bu da hökümetiň kemçiligi. Şolar ýaly adamlara eýe çykmaly. Şolar ýaly adamlara seretmeli, okutmaly, öwretmeli, bulara türkmençilige integrasiýa geçmeli bulara bilýärmi? Emma olar integrasiýa geçilmedi, olar köçede ulaldylar. Owa dawa jenjel bilen ulaldylar, kösendiler, söwün jeşdiler. Olaryň içinde kine bar. Onsoň olar mana şu wagt boks sıratyp böler da Merdan, Serdar, Maksat diýen bir giden atlar dakdylar özlerine. O köpelip gitdiler. Integrasiýa olmadylar. Gaty kyn doganjyklaryň. Gaty kyn. Şonuň üçin biziň hemmemiz bir toprakda ýaşaýar. Hiç kimden üstün däl. Hiç kimden bir ütgeşik ýeri ýok. Hemmemiz insan. Biziň etmeli zadymyz näme? Biziň etmeli zadymyz biz öz watanymyza ýet çykmaly. Birinji bilen eger seniň watanyň bolmasa sen jaý salanyň näme peýdasy bar? Eliňden alyp gitýärler bile. Köpüňizde damy ýok, döwletname ýok. Näme görmeýäňizmi? Bir giden adamlar jaý aldylar, jaýdan çykardylar diýip video çekýärler. Ýa-ni bir sanak birisi geldi. Milleti özbek, ýöne Türkmenistanda ýaşaýar. Ana jaýyny alypdyrlar. Ardan hiç kim dinleýän ok diýär. Çünki dinleýär ýaly adam seçdiňmi sen? Ne köpüňiz vilayatlarda ýaşaýaňyz we video çekýäňiz, prezidenti ýürlenýäňiz. Dogry dämi? Eşitmeýär bizler dinlemeýär diýäňiz. Siz saýladyňyzmy ol adamlary? Vilayat häkimlerini siz saýlamaýaňyz, adalet ministrini siz saýlamaýaňyz. Onsoň ol adamlar size hyzmat edermi, siziň sesiňizi eşitdermi? Howuz bolan daşdan öňürlendi. Daş howuz diýilende oguz. Daş oguz, ýani şo taýda oguz, daşdan gaty oguzlar ýaşan, ýomutlar ýaşaýar, ýomutlar. Ýolunda ýomut oturmasyn diýerler, ýomutlar, ärsarlar, salarlar, saryklar. Şolar ýaşan şo töwereklarda. Salam Afgan türkmenlerinden de aleyküm salam doganjyklarym. Afganistanda ärsary, saryk kän o tarapda Afganistanda da. Eýranda ýomutlar bar, töwereme. Eýranda bir giden ýomutlar bar, ärsara madyr şo taýda salar, ärsarlar. Ene bu Özbekistanda Garagalpaklar bar. 10 milyondan gowrak Garagalpak türkmenleri Özbekistanda ýaşaýar. Ben oturup pikir edýän şol Garagalpakda türkmenler bar. Türkmen sahrada türkmenler bar. Afganistan marçakda türkmenler bar. Sen edýäňizmi? Özbekistan tarapdan düşman gelse Garagalpaklar bar. Eýran tarapdan düşman gelse Türkmen sahralar bar. Afganistan tarapdan düşman gelse marçakda derýan garasynda ýaşaýan türkmenler bar. Buny Saparmara türkmen maşy odan bir şekilde düzüp gitdi da gözeňe türkler, ýagny Özbekistan tarapda Garagalpaklar bar, Eýran tarapda türkmen sahradakylar bar, Awgan tarapda da bu marçakda ýene-de ýaşaýan türkmenler bar biziň serhetlerimizde. Ýöne iki doganyň aralygynda film çekilenmi? Ýa-ni şu Gaýgy Satabaýew döwründe nädip bular ýalak çekdiler, nädip düzdüler bar, men özüm oturup sen edýändär şu Türkmenistanyň kartasyny araçydan adam. Öyle o şekilde çöktürsen çıktı ol adı diye. Hayza adı son çıktı. Bunu öyle vurduzdular da doğancık. Şu Garagalpaklı Türkmenleri köpüňiz eşitýän dälsiňiz, tanaýanam dälsiňiz, bolsam Özbekistanda 10 milyondan gowrak türkmen bar. Garagalpak türkmenler şöyle telpekler gapgaradyr, ullukan beýik telpekler bar. Bir wagtlar Juma Sapar Dädebaýew çykyş edýärdi. Hatta bu OBS ýygnagyna Garagalpakly türkmenleriň hakyny hukugyny goraýan diýip beren bir guramasy da bardy. Oňa menen bular finleýän da indi Kakbutda Özbekistanda ýaşaýan türkmenleriň hakyny hukugyny goraýan diýip bir OBS-de aýlanyp bolýanam. Buňa kim ýanaşdy diýär, Dazar kel ýanaşdy. Anadolu Hajiyev, Dursultan Taganowanyň başlygy.
Anadolu Hacif yanaşdy buňa. Garagalpakly türkmenleriň hakyny hukuny goraýan diýip ýören birine we Vitali Ponomaryow yanaşdy. Men şonda aýtdym, "Oppa, Kırçowa aldylar. Kırçowa aldylar" diýdim. Aýdyşmaýaram Kırçowa aldylar bilýärmi? Türkmeniň hakyny hukuny goramaklyk üçin bu guramalara ýüz tutan halatynda saňa bir giden adamlar yanaşýar bilýän, seniň taryňa kakak görýärler. Satylýanmy, satylan okmy, oýuna gelýänmi, oýuna gelen okmy, seni barlap görýärler bilýänmi? Yani menem şol OBS ýygynyna baryp çykyş edenimde köp zatlar görüp gaýtdym. Oturyp filýän bular boýunlary ganstukly tumşu alasmanda men türkmen diýip ýören tatarlar bar gözeňe türkler tatar. Ýöne Türkmenistanda ýaşaýan türkmenleriň hakyny hukuny goraýarmyş. Ya sen musulmanam däl, sen türkmenim däl, sen Türkmenistanyň watandaşam däl. Ýöne sen näde Türkmenistanda ýaşaýan türkmenleriň hakyny goraýan? Men oturup enaýam gördüm, o gün ýüzlerini aýtdym şonda bar. O bular bilýär, türkmençe gepläp bilenok. Türkmen däl, musulman däl, Türkmenistanyň watandaşy däl. Ýöne nämemişin Türkmenistanda ýaşaýan türkmenleriň hakyny hukuny goraýarlarmyşyn. Kimden? Diktator Gurbanulydanmyşyn. O, Gurbanuly prezident däl, Serdar prezident. Bular ukuda gelip ýöler. Bular bir görseň Saparma türkmen başyny ýamanlap ýöler, Gurbanulyny ýamanlap ýöler. O bular ukuda, bular asyrdan galdy bular bilýärmi? 20-nji asyrda ýaşap ýörse, prezident Serdar boldy, 5 ýyl geçdi. Bular integem Saparma türkmen başyny ruhuny kowalap ýöler, Gurbanulyny kowalap ýöler. Ýagny bizler hamsy görýärler bularyň köpsem. Men şol OBS-ye baranda enaýam gördüm aý şonda bar. Bular şol edil düşkenep ýalar türkmenleriň üstüne çöküpdirler da pulwa. Pulwa, lokan derejede pulwa da onjuk görün. Bular şol pula ýapyşýarlar, arýalak bolup. Türkmeniň hakyny hukuny goramaklyk bu her kimiň işi däl da. Sebäbi türkmenler hakyny gazansa bir giden adamlar haksyz galýar. Köp zatdan mahrum bolýar. Şonuň üçin türkmenleriň hakyny goramak gaty kyn. Sebäbi 100 ýyllardan bäri 100 ýyldan bäri sizler ukludyryp gelýäňiz. Meselen bizler näle goşgaý diýdik bilýärmi? Meselen men soraýardym da özümde ullardan bolýan, şonda gürrüň berýärdiler. Beýik derýäň boýunda beýik adam doguldy, leyli saçyň boýunda Lelin babam doguldy diýip goşgaý diýen ekenler. O gözeňe türkçe baryp Lelin döwründen gelýär o. Lelin döwründen gelýär şo goşgaý aýtmaklyk, şo nemeler ýönetijileri öwmeklik Leliniň döwründen gelýär. Soň Saparma türkmen başy döwründe buny ýaman erbet beýgeltdiler. Gurbanulynyň döwründe de beýgeltdiler. Indi şu adamy Serdaryň döwründe de beýgeldip ýöler. Bularyň köpsi gözeňe türk görýän näme üçin öwýänlen bilen oklar aslında. Mesela prezidenti öwýärler, goşgu diýerler, aýdym aýdýarlar, ýöne şonu näme üçin edýänden bilen oklar. Gözeňe türk näme üçin öwýänlen bilen ok köpsi bar. Näme üçin öwýän, näme sebäpden öwýänlen bilen ok, düşünen oklar. Öwmelmişin diýip öwüp berenler hem bar. Mesela beýlekine şu Erdogany öwýärler, edil şonu alak kadýarlar. O bularyň sen oýnatga aslında. Bular oýnatky, bular prezident hem däl bilen. Bular emir gullary. Beýleki prezidentler var, her aýda owalardan, etraplardan, vilayatlardan, şäherlerden adam getirýärler, ellerine mikrofon berip prezident bilen soraw jogap alýarlar. Ne beýleki ýurtlaryň nemeleri var, meselem şu Germaniýa. Mana bu köçete ulanandan çağlar hem gelip başlady. Bular hem şol bir wagtlar bilen orş döwründe ejeleriniň elinden tutup köçede aýlanýardylar, adilelçilik edip. Bulun çağlar hem uloldu da indi yetişdiler. Maksat Merdan, Meret diýip at takdylar özlerini. Indi bolsa bir sıçrap birlere sıçrap öler şu wagt. Gözeňize getirip görüň, ýagny bizlere 500 ýyl mundan öňki zatlar öwredip ýöler. Näme üçin bizlere şu SSR döwründen galyşyk wagtyndan näde zatlar öwreden oklar, köpsi bilen oklar. Haýsy sistema boýunça ýaşaýas bizler? Kapitalizmmi, sosializmmi, kommunizmmi, demokratiýamy, ýa monarhiýamy? Haýsy sistemada ýaşaýas? Ýagny her bir ýurdun ýaşaýan bir sistemasy bar. Dogry dämi? Her bir nemäniň ýaşaýan sistemasy bar. Biz haýsy sistemada ýaşaýas? Kapitalizmmi, sosializmmi, kommunizmmi, demokratiýamy ýa monarhiýamy? Türkmenistanda näçe sanyk syýasy partiýa bar? Türkmenistanda näçe sanyk syýasy partiýa bar? Ve syýasy partiýalaryň atlaryny bilýäňizmi? Meclisiň başlygy kim? Bizdelizm şu wagt monarhiya. Türkmenistanyň şu wagtky sistemasy monarhiya sistemasy. Araplardan göz başalýar. Araplardan göz başalýar da şolary monarhiya bilen dolandyrýar.
sümürge diye. O şo sümürge tüylerde aya galdyna. Bir maşgalan elinde de. Aslında beýle bolmaly da, şo vilayet häkimlerini hatda bir özümiz saýlap bilsek de. Vilayet häkimlerini özümiz saýlap seçip bilsek de gözeňe türkür ansat da bolmasa ýa-da şundan şu paýtagta gitjek bolsaň utaýyp barýan bir giden türkmen bolmadyk, musulman bolmadyklar we bile olaram akyşyp ereşip ýöler, olaram bilet bar. Emma şol Yallak partiýasy gaty ösen bizlerde diýär. Haram sen haram. Ene bu köçede ulananlaryň çağılary gelip başlady. Bular gowur ýa bu hökümeti. Çünki köçede ulandylar bilýän, köçede ulanan soň bularyň hoşuna gidýän. Ejeleriniň elinden tutup köçe sürüp ulgap ýörýärdi bular bara şo dilegçilik edip. Men şo wagtlar aýdýardym, bu çağılar yetişdi. Şolaram ulalar diýärdim, şo wagtlar atlaryny sorýardym. Bular 10 ýaşlarynda bir sürü bolup gelýärdiler bilýän. Bizler zabut ýa berýärdik, sar ýa berýärdik. Pomidor berýärdik, o banka gapylýar, pomidor sok berýärdik. Bular bir sürü bolup gelýärdiler. Ondan atlaryny sorýardym. Ataway, Mahmud, Merdan, Meret, Serdar, o gyzlaryň atlaryny sorýardy. Bu gyz jagaşlaryň atlary näme diýsen? Laçyn, Merjen, Mehri, şolar ýalak atlar da hemmesiniň atlary türkmençe atlar gözeňe türkür. Ondan jadugoçylyk edýärdiler. Ay duga tumur gerekmi sizleriň haşy zat diýip boýnuňyza dakyň diýip nemejikler berýärdi. Şo wagtlar men gurrun edýärdi, men ýandak ullar gurrun edýär. Eşlerim ullokan bolup giderdi ýa-da. Şolar ullokan bolup gitdi, şu wagt içimizde gezip ýöler. Olaryň çağılary boldy, olaryň içimizde gezip ýöler, bizler bilen ýaşap ýöler. O özlerini türkmen diýýärler, emma boks çyratýarlar. Sebäbi olar aslyny bilýär. Bilýän, olar bilýär aslyny. Seniň kimligiňi bilýärler, emma sen bilen olaryň kimligini. Çünki siz düşmanyňyzy tanaňlyk. Siz düşmanyňyzy tanaňlyk, bilýänmi? Olaryň ýüreginde ýigrenç wa. Olar, çünki olar köçede ulaldylar. Sana bolan ýigrenç wa. Gözeňe türkür. Olar köçede ulaldylar, kimsi dildiler, uruldular, depildiler, sögün jeşdiler. Olaryň içinde kine wa, kine, ýigrenç wa. Gözeňe türkür, soň olar bizi sylarmy? Sylamýar. Sene öýüňde şeýle edip, edip ýatyp turýardyň, olaryň köçede aýlanyp dilegçilik edýärdi, sögün jeşdýärdiler. Polisler helak edýärdi olary. Olaryň ýüreginde ýara wa. Kine wa doňjuk görün. Şonuň üçin olar dünýä baran ýerine barsyn diýýärler. Olar gelecegi hem düşünmeýärler, geçmişi hem düşünmeýärler. Çünki düşünýärler zat ýok olarda. Näme düşünsün? Seni düşünsünmi? Seniň aladan etdinmi? Ol kiçiklikden köçede diri galmaklyň aladasyny etdi. Ol köçede ejesini goramaklyň aladasyny etdi. Gözüňizde getip görüň, doňjuk görüň, bu zatlar bar. Ýüregiňe kine salýar bu zatlar elbetde. Çünki käwir kinolarda görýänsiňiz, şu yetim galan çaga diýilen kinolar bardyr. Orçça perwod etseň näme? Orçça perwod edilýär, yetim galan oglanjyk diýip bir kino bardyr. Meselem köçede galýa, ejesi bilen köçelerde dilegçilik edip gezýärler, ejesini urýarlar, ejesini söýükýärler bolýan, ogljugyň ýüreginde kine galýa. Nefret galýa adamlara bolan ýigrenç galýa, yetimlikde köçede ulanýar. Sonra bu adamlary bu çağanyň ýüreginde kine we nefret we bu çağany aldylar. Saparmyra Türkmenbaşynyň döwründe yetimler köşküne berdiler. Yetimler köşkü bar, buňa topladylar we bu çağalara bilim berdilerdenim wezipelere ýerleşdirdiler. Soň bu adamlaryň eline wezipe geçenden sonra sizlerden aralmana başladylar, bilýänmi? Häzir hem aralyp ýöler. Häzir hem aralýarlar. Seni diýäň, çünki olar köçede bir döwüm çöreň aladasyny edip ejesiniň taýagy ýan ejesiniň göz ýaşyny görüp ulaldylar. Gözeňizde türkür. Siz ejeňiziň ýaglyjy çöregini ýyp ýyljak düşökde ýatdyňyz, olar köçede ulaldylar. Ana olar hem aldylar da siziň başyňyza bela etdiler. Indi olar bolsa sizden aralýar. Siz arlap eňrap video çekýäňiz, olar bolsa eşitmelige salýarlar. Ýogsa hemmesi eşitip otyr, doňjuk görün. Hemmesi eşitip otyr. TikTok, Instagram, Facebook, her bir zat eşitilýär. Çünki olaryň elinde bir giden aparatura we bir giden işgärler bar. Eşitip otyr, ýöne seretmeýärler, çünki olar yetimlikde ulaldylar. Olaryň ýüreklerinde kine we halka bolan ýigrenç we doňjuk görün. Olar Allah'an tanamýarlar. Çünki olara Allah barada, din, iman barada sapak berilmedi. Olara emri berja etmeklik öwredildi. Olar emri berja edýärler. Buýruga boyun bolýarlar. Olara telpek getirdiýsen kelle getirýärler. Ana şol adamlar wezipe dotdy. Bizim ýaşlarymyz şu wagt Aşgabatda universitetde, liseyde okuyan ýaşlarymyz para pul berip girýärler. Ondan soň çäreden çäre gatnap ýöler, ýol karassalap ýöler, dom kulturada tans edip ýöler. Olar bilim alan o görgüli. Ondan soň duwtar ananýan näme diýär, seni maýyp edýär. Polis ananýan seni bir kanun turmaya wasy. Seni diýär, meni bilim alan adamlar. Sen yurttaşynda okak gelýänler. Yurttaşynda gelaýdyr, yurttaşynda okadyň diýeli, çäre gatnamadyň, agaç ekmäne, suwa ýakmana gitmediň, sen bilim aldyň diýeli. Ýöne seniň diplomaňy tasdiklamýarlar. Ine men meselem menden mysal alaly, ýuridiskini okadym diýeli.
Ýuridiskini okudum diýeli, kanundan okudum diýeli, halka seretmekle okuyum ba diýeli. Ýöne meniň diplomy tasdiklamaýarlar. Diplomy tasdiklamak üçin pul alýarlar. Işe girmek üçin pul alýarlar. Soňra men nädip sizlere hyzmat edeyim? Men bir giden çykda çykardym, menem çağa eklemeli, maşgala eklemeli, jaýymyň kirasyny bermeli. Onsoň men size seretjekmi? Aýlykdan daşar sizden pul islemeli bolýan bilýän, menem mejburlaýarlar. Pul almaklyga mejburlaýarlar. Ödüňize getirip görüň, ýaman kyn ýagdaýy size bar etdiler. Bu gidiş gowy däl, dogonjak görüň. Bu gidiş gowy däl. Bunun soňy gowy däl bar, Allah gorusun bar. Men şonuň üçin giýje gündüz dileýän tek ýaratyjy bolan birejik Allah'tan giýje gündüz dileýän. Meselem şu ýaltanman Kur'an-ı Kerim okusaňyz da gözem ýetirerdiňiz bu zatlar bar. Özüňiziň kimligiňizi tanardyňyz, Allah'y tanardyňyz, peýgamberleri tanardyňyz, düşmanyňyzy tanardyňyz bolýan okumaýaňyz da gorkýaňyz, utanýaňyz, çekinýäňiz, köpüňiz ýaltanýaňyz, o täre talmaly diýäňiz doğru, hem täre talmaly, ýuwunmaly, arassalanmaly. O soň gorkýaňyz. Arapça okap bilemok diýip bahana tapmaýaňyz, çünki perewod edip durana TikTok'da, YouTube'da, Play Market'de, hem ýerde türk dilinde terjime edilen Kur'an wa. Ol Arabistana gitmeli, men Arapça bilemok diýip bahana edip bilmeýäňiz. Hatta türkmençe de var, YouTube'a ýazýaň. Ine YouTube'a girýän, YouTube'da İslam nuru diýip ýazan, YouTube'a girýän da İslam nuru diýip ýazýan bolany, türkmençe terjime edilen sesli görnüşi wa. Sesli. YouTube kanaly var, YouTube'a gir da İslam nuru diýip ýaz, İslam nuru diýip ýazýan bolany, türkmençe terjime edilen wa, sesli okulan wa. Türkmençe terjime edip okulyp dur eken. Ýaman gowda gonjuk görme, gulaňa gulaklyk takýanny. Gulaňa gulaklyk takýanda dinläp ýatýan bilýän, ine ýatasyň gelýär. Giýje düşýär ýatasyň gelýär. Gulaňa naushnikini takýan. Dinläp ýat, ýagny Kur'an-ı Kerimde näme aýdylypdyr? Allah Taala näme emirler beripdir? Düşmanyny tanıyan. Düşmanyňyzy tanan dogonjuk görme. Siz prezident saýlap seçmene hakyňyz ba, hukugyňyz ba. Velayet häkimlerini saýlap seçmene de hakyňyz we hukugyňyz ba. Şonuň üçin meniň aýtjaklarym geçmiş bolmadygyň gelejegi bolmaz diýär. Biziň geçmişimiz ba. Türkmen milletinin geçmişi wa we geçmişde bir giden düşmany wa. We türkmenleriň Türkmenistan diýen watany wa. Biz näme etmeli? Watana, halka, ýaş nesile eýe çykmaly. Biziň dilimiz bar, o öz boluşly söz sözleş dilimiz bar. Dinimiz bar, medeniýetimiz bar, däp desturumyz bar, edim gylymlarymyz bar, bayramçylyklarymyz bar. Odun bir milletimiz bar. Türkmen milleti nähilek odun, sar ýagyz, buğday renk, öz boluşly gürleşimiz bar, şiwelerimiz bar. Nähilek bir beýleki milletlerden mene üstün görýän türkmen milletim bar. Öz milletimi söýýän, hormat goýýan. Allah jana şükürler bolsun. Men türkmen diýen sar ýagyz, buğday renk türkmenler. Ersarlar var, yomutlar var, sarıklar var, salırlar var, göklenler var, yazır alili var, tekesi var. Bana giden tire taypalarımız var. Yani Türkmen diýen bir millet var, gözeňe türkler. Yani bu milletin borçnamaları var. Bizim etmeli borcumuz näme? Aslında Türkmenlerin etmeli borcu var yer yüzünde. Ýöne maňa köp zat aýtmak bolanok. Men hem çäklendirilen. Köp zat aýtmak bolmaýar. Köp zatlaryň aýdylmaly wagty däl. Köp zatlar aýtmak bolan, köp zatlaryň aýdylmaly wagty däl dogonjuk görme. Köp zatlar gizlenýärdi. Näme borç bar diýär. Sportsmen. Adamlaň özü bilmeli. Günüň näme borcu bar? Aýyň näme borcu bar? Yıldazyň näme borcu bar? Suwuň näme borcu bar? Howanyň näme borcu bar? Tebigatyň näme borcu bar? Her bir zadyň borcu bolşýarlyk adam zadyňa borcu bar. Iň bäkisi at. Şu at diýen jandar görnelok gerek. Ya bolýar. At diýen zady agyr ýük taşap bolmaýar. Sen etdiň at diýen jandar. At diýen jandar oturup sen ediň ýük taşap bolanok, emma adam taşaýar. Sen etdiň şonuň görewi näme? Sen etseň şol edil adamlaryň bir wagtky münen maşyny ýalak da, şu wagt biziň maşynlar we samolyotlar we dogry dämi? Emma bir wagtda şu at var. Adamlar at bilen tanalýardy gözeňe türkler. Emma biziň atlarymyzy orslar kalbasy sähten geçirdi. Türkmenleriň bir giden aty bardy. Bu atlar aldylar da kalbasy sähten geçirip kalbasy edip halka ýydirdiler bilýärmi? Eşek minip görene meňzetdiler. Ýoksa türkmenler eşek minmeýärdi. Biziň atlarymyzy aldylar, kalbasy sähten geçirdiler.
Mesela bu zatlary Geldkärif gowul ya at barada Geldkärifden sorasaň ýaman köp zatlar gurrun berýär. Mesela men jaňlaşyp soraýandan. Soňra oturyp ýaltanman gurrun berýär Geldkärif atlar barada. Atlar kalbas sehten geçirip bir giden tohmatlar ýok etdiler. Tohmatlar Moskwa alyp gitdiler. Türkmenleriň eline eşek berdiler. O bularyň kılıçlaryny aldylar, ellerine dutar berdiler, bularyň galkanyny aldylar, ellerine gyjak berdiler. Ha jygyldap, aýdym aýdyp beren alkaşa meňdetdiler bilýän. Asletinde ol eýle däl ol. Gözüňe tükür, biriňkilen baryn artist etdiler ha. Dünýäni kılıçdan geçirip at üstünde ele kılıçly şehit bolan bu türkmen milletiniň nesillerini elleri mikrofonyna aýdym aýdyp beren artist etdiler. Aýal gyllarymyzda da küç tepip ton koýdup tans etdirip lezzet aldylar. Bizleri maskara waz etdiler doganjyk görün. Indem şu wagt bütün dünýä üstümizden gülüp otury. Orslar bolsun, Amerikanlar bolsun, we şu meňe gaýry milletler bizim üstümizden gülýärler. Bir wagtlar bular döwlet kuran millet gözeňe türkür. Gazne, Garahanly döwlet, birinji şol Göktürkler bar da. Şu Göktürk döwleti iki bölünip dargandan soňra şolar dargap pytraýa da Garahanly döwleti, Gaznaly döwleti, Seljukly döwleti. Bir giden döwletler gurulýar, Osmanly döwleti gurulýar, Hardemşahlar gurulýar, soňra hanlyklar, beglikler gurulýar, Xiwa hanlygy, Bukhara emirlikleri we şoňa meňzeş bir giden beglikler, hanlyklar, Garagoýunly we Akgoýunly we ondan soň bir giden beglikler, hanlyklar gurulýar. Ýagny türkmen tire taýpalary häzir bolsa näme edip berýärler? Meselem türkmenler näme edip berýär? Iýmek içmeň adat ne diýerler? Çagasyny ekläp bilseler, çagasynyň saglygyny, keselini bejerdip bilseler. O şadyan gedaýa urdular bilýänmi? Garnymyz aç, bir garnymyz dok, elimiz mikrofonu aýdym aýdyp küç tepip beren şadyan gedaýlara meňdetdiler. Ýagny bu jögüler bizden araldylar. Şu bir wagtlar ejeleri bilen bir sürü bolup köçelerde dilekçilik edip gelen çağalary bizleri özlerine meňdetdiler da gözeňe tükür. Onlar bir wagtlar köçede aýlanyp dilekçilik edýärdiler. Bir giden kösençleri gördüler. Indi bolsa bizleri özlerine meňdetdiler. Indi bizler ýat ýurtlarda iş gözleýär bilýän, kim öýünde işlederka, kim garrysyny baktyrarka, kim çağasyny baktyrarka, kim bizleri hyzmatkar ederka diýip iş gözleýär. Suwan görlemedi. Senet ýa-ni köçede ulananlaryň çağalary nähile içgara, edepsiz, tertipli. Senet ýa-ni. Ýani ýerimiz çalışdylar da. Ýerimiz çalışdylar. Şonuň üçin aklyňyz ulanyň doganjyk görmüş. Aklyňyz 100 gram aklyňyz ulanmasaňyz, bularyň erkegi urkoçusy işlerinde ýigrenç saklaýar. Türkmene bolan ýigrençler wa içinde. Bular diňe marda däl, hemme vilayatda bada bilýäňizmi? Bir sürü bolup gelýärler, 10 we şana bir giden çağalar, çuğular, ulusu wa, keçisi wa jyk bolup bular näme diýär? Köçede aýlanýardylar gözeňe türkür, jyk bolup. Şu wagtlar menem ejem bilen çykýardym bularyň öňünden ejem bilen çykyp bulara süýç köke berýärdik. Ejem näme diýärdi? Meniňem ýekeje oglum ma diýärdi. Şunyň jany sag bolsun, Allah jan şuny gorusun diýip şu çağajyklara süýç köke berýärdi. Ýene şular bar, Owen diýip dur, Owenlara şulardan Allah gorusun diýip şulara süýç köke berýärdi. Sok we pomidor gapýardy, ejem pomidor gapýardy, tomat gapýardy, sarýa wady bizlerde şolar berýärdik şulara bilýänmi? Gelecekde bizlere düşmançylyk etmesin diýip. Sebäbi ejem bilýärdi bularyň nähil etdigini. Ogurlyk edýärdiler. Häzir bular ýerini çalışdylar, çünki hökümet bular ulanýar bize garşy. Çünki bular ýaman elbet hökümet söýür bilýänmi? Vlast, güç söýýär, güç. Bular gözüniň gören zadyna gorka ynanýarlar bilýänmi? Şu wagt güç kimiň elinde? Hökümetiň elinde bilýänmi? Ýüpi. Bularyň ýüpi hökümetiň elinde. Häzir meniň wezipe geçenimi bilseler da, mesela men aýdaly bir wezipe geçdim diýeli. Men bir wezipede işleýänmi görsün şular, anan marsaňyz öýle bir hyzmat ederler. Öýle bir hoşamaý gepleşerler, süýjü sözlerler. Bilýäňizmi? Synet görüm. Şonuň üçin doganjyk görüm. Hiç wagt yetimlere, öýsüzlere, şol garyp gasarlar bardy bizim bazarlarymyzda esasan şu teke bazarda ken. Aşgabatyň içinde Dektomsk diýilen bir neme bar. Şol teke bazaryň içinde dilekçilik edip aýlanyp beren enatasy çağaçyklar bar, Dektomsk diýilýär. Şolaryň saklanýan bir ýeri bar, Dektomsk bar. Utaýda bir giden milletden bolan çağalar bar. Indi diýjeksiňiz, sen nädip bilýän bunu diýip bilersiňiz. Men bilýän, meniň bilmekligimde bir sebäp boldy. Men gözüm bilen gördüm, şu Aşgabatyň içinde yetimler köşkü bir bar we ondan daşary Dektomsk çağalaryň saklanýan bir ýeri bar. Bilýäňizmi? Şu taýda saklap ýetişdirilýär. Bular şol teke bazaryň içinde, jygyldyk bazarda, gündөгör bazarda, köçelerde, bazarlarda dilekçilik edýärler, ýene edýärler.
bular topladylar bilýärmi? Bir wagt topladylar, da bular şu taýda sakladylar. Bular häzir Ulwakan bolup gitdi. Ular şu Ulwakan oglan bolup gitdiler bilýärmi? Ol näçinji ýyldy? Ol näçinji ýylda şol bilen meňem aklym kütülip durýar. Men öz gözüm ile gördüm da şonda bilýän şu zatlary. Aşgabatdym men o wagtlar. Kiçikdim da. Bular topladylar, ähli bazarlardan, köçelerden topladylar. Bular ýöreti toplap aýry bir ýerde sakladylar. Dektomuski diýilek, dektomuski diýmeklik şol yetimler öýü däl ol, bir saklanýan bir ýerde o taýda bar. Indi şu çağlara Ulwakan bolup gitdi. Olaryň biziň aramyzda gelip Mahmud, Muhammed, Serdar, ýene gara bir geden türkmeniň atlaryny daklana olaradan. Olar hem gelip biziň aramyzda. Olaryň ýürekleri ýaraly. İşlerinde halka bolan, köpçüligi bolan ýigrenç we kine we olaryň köpüsi şu Aşgabat taraplarda çoğalynda, meselem çoğalynda Berzengi. Çoğalynda Berzengi'de bir giden jaýlar gurulanda köpüsiniň jaýlary sökülip köçede galdylar bilýäňizmi? Köpüsiniň ýaşaýan jaýlaryny sökdiler, kwartira jaýlaryny. Berzengi'de. O 3 ayak bagapdan Berzengi stadion guruldy, mehmanhanalar guruldy. Şu taýda bir giden Daşowly özbekler ýaşaýardy we şu Daşowdan gelen bir giden nemeler ýaşaýardy. Bularning jaýlaryny sökdiler, olyny köçede galdylar wara. Pahyerçyklar wara. Men ýaman elbet gynanypdym şonda wara. Aglapdylar, bir tanak maşgala bardy, Daşowly. Ýani şu taýynyň köp ýaşaýjylary Daşowlydy. Özbekler de ölen tekeçe gurulayan özbekler vardı şu taýda. Tekeçe gurulaýarlar, lay edip tekeçe gurulaýardylar. Aşgabatda ýaşaýanlaryň köpüsi Daşowlyň gelen özbekler var şu taýda. Tekemen diýip görenler, tekeçe gurulaýanlar var. Olaryň jaýyny sökdiler bilýärmi? Men tanıyan ýaman köp zatlar bolup geçikdi, ýaman köp zatlar boldy. Şolar ýaldy gonçukam, aýtsaň aýdara zat gatken. Biz geçmiş bile ýaşamaly däl. Biz gelejege seretmeli. Biz insan, biz adam, bizde ýürek var. Bizim yüreğimiz var o. Bizler özümüzü geliştirmeli. İnsan olmalı, insan olmalı. Bolýar Hristiýan var, musulman var, buddist var, kirşnaýit var. Bizde bir giden nemeler var. Museviler var. Mesela Türkmenistanda haýsy dindarly, din inançly adamlar var. Hristiýanlar var. Ortodokslar, protestanlar, Yegova şaýatlary, ondan soňra katolikler var. Ondan soň musulmana degişli bolan. Musulmana degişli bolan sünniler var, şialar var we şoňa meňes bir giden bölekler var. Ondan soň buddistler var bizde. Buddistler var, kirşnaýitler var, onu zerdüşler hem var bizde. Zerdüşler hem ýaşaýar bizde. Onda da hiç gelek dine inanmaýanlar hem var. Hiç gelek dine zat inanmaýanlar hem var. Bular hem ýaşap, bularň hem çağalary var, erkegi var, o gyzy var, ogly var, gyzy var. Bular hem ulalyp gelýär, bularň hem atlary Merjen, Laçyn, Çınar, Gülçınar, şolar ýaly atlar dakdylar atlaryna da. Bular hem çağalar ýetişip gelýär. Bular hem töleme türkmençe gurulaýarlar. Emmesi yani dini zady başga, medeniyeti başga, dini başga, inançlary başga. Bular bizim vatandaşymyz. Biz bir ýaşaýas, gözüňizde tutgurun, bir toprakda, bir howadan dem alyp ýaşaýas. Biz insan, biz adam, biz bire hormat goýmasak, biziň ýaş nesillerimiz nädip hormat goýsun? Kimden göz alsyn o? Ha? Ine bizler her bir zatda ata-babalarymyzy mysal getirýäs. Ine biziň ata-babalarymyz eýdipdir diýýäs, dogrymy? Emma biziň ýaş nesillerimiz kimden mysal alsyn? TikTokda PK oýnap maskara bolup görenlerden mysal alsynmy? Ýa şoňa meňzeş erwedi işler edýänlerden mysal alsynmy? Näme üçin bize şatyr diýýärler diýe. Şonu aýdýanam. Seret, bizde jemaat jemgyçilik ösmedik. Şonu aýdýanyň özem türkmen däl aslında. Meselem aýdaly, öz milletini, tiresini, taýpasyny bilmeýän bir giden ýaş nesillerimiz bar. Bu açyk hakykat, köpüsi haýsy milletdendigini, haýsy tiredendigini bilen o. Men özüm gepleşip gördüm. Men diýe özüme doglandan wer türkmen diýen diýe. Ýöne men haýsy millete degişlidigimi, haýsy tiredendigimi bilemok diýe. Ýöne men türkmen diýe. Özüňe türkmen. Ýagny bul gynansak da açyk hakykat. Ya bu zatlar çağa panyata, yani çağa düşünceden ulalım da bu şatır matır gotur oleyle bu beyle ya biz çağa mı o zatlara üns verer yani. Birazcık kıyım düşünceli olsanız la. Her bir milletin tire taypası var. Ne? Men Türkmen ersarı tiresinden. Türkmenin ersarı tiresinden. Yani bir giden Türkmenler var, tire taypalarımız var. Ondan sonra özünün tiresini, taypasını bilmeyen bir giden yaş nesillerimiz var. Tarihinden bilmeyenler. Olardan ayıp etmeli değil, o kızlardan, oğlancıklardan ayıp etmeyen. Olar tarihi bilmeyenler, olar Kur'an okuyup görmediler, tarih kitabı okuyup görmediler. Bu zatlara mümkünçülük yok ama. Gözüne tıkıp. Biz ağzalı ettiler diye. Yok, bize hiç kim ağzalı eden yok. Biz ağzalı bolmak isleyer. O şondan ol. Bize hiç kim ağzalı etmiyor.
Sen bilýänmi? Bilýän bolsaň geldi öwret da diýe. Ine şoňa nädip jogap berjek? Serek özü bir yerlerden geldi, girdi, ýazmana başlady. Çünkü höwesi wa adamym. Häzir mekdepde uruşuna doska çykdy, hat ýaz diýsen, eli sandyryp tutýan, mail saklap bilmän doskada eli titrep durýar bilýän öňe. Şu wagt ylgak geldi de aýak aldyna klawiaturada harp ýazýar, gözüňe türkler hat ýazýar. Finetker höwesi wa adamlaryň ýazmana, kommentar ýazmana höwesi wa käşkä şol YouTube'da Watan Habarlaryň kanaly wa şolamy kommentariýa bölümini açyk goýan bolsa da bilýänmi? YouTube'a girýän bolan Watan Habarlaryň bir sana YouTube kanaly wa bolan şol kommentariýa bölümini ýapyp goýýar bilýän, şolamy açyk goýsa da bilýän, şu adamlar baryp şo taýda kommentariýa ýazmany öwrenirdiler bilýän, birazjyk telefonyň klawiaturasynda türkmen sözlüklerini öwrenirdiler. O harpa seredýän orça, manysyna seredýän türkmençe, men ina özüm öýle bir gramatny ýazýarlar. Sinetker harply orça, manysy türkmençe. Men aýtýan adamlar ýaman ukyplar. Köpüsi odan bir şekilde kommentariýa ýazýarlar. Şu Watan Habarlarynyň YouTube kanalynyň kommentariýa bölümini açdyrmaly bir zat edim. Şatır diýmesin bizlere diýe. Maňa diýin men şatır. Men şatır. Maňa diýin men şatır doganjyk. Bundan böýlek diýeri şatır diýäň. Size derek men şatır. Indi size diýip bilmeliler. Boş gürlemede geldi, bärde gürle uzakdan ürmedi diýe. Adamlaryň jany ýanýa görýänmi? Ýogsam şu wagt meni, ne şu wagt efirde ýolutyn etrafyndan bir dinläp otury meni. Sen edýän şu wagt Türkmenistanyň Mary welaýatynyň ýolutyn etrafyndan bir men şu wagt gelip ýürüýte dinläp otury. Sen edýänmi? Tawazardan ýani Türkmenistanyň her ýerinden gelip men dinläp oturan watandaşlarymyz bar. Indi meniň ýurdun içinde gürlemekligim, ýurdun daşynda gürlemekligimiň näme tapawdy bar meselem? Sen edýänmi? Yani bu internet ulgamında senin oturan yerine bağlı değil, aýdýan sözüne bağlı. Aýdýan sözüne bağlı. Senin ağzından çıkacak söze bağlı. Sen edýänmi? Sen goýulan etjek bolýan diýe. Adamlar meniň türkmençe sözlüklerime de düşünen oklar. Adamlar görýärmi, bizim watandaşlarymyz türkmen dili edebiýatdan okuman soň türkmen sözlüklerini de düşünen oklar. Ne şular aýdy otyna doganjyklaryň gaty kyn türkmen dili edebiýatda okamadylar. Alym bilim almadylar, täze prezidenti näme etjek onda diýe. Bize şu prezident gerek diýe. O her kimin isli ol. Meselen bu prezident biriň göwüne yarap biler, meninkä yaraman biler. Bul halkyň haky by. Prezident saýlawlarda gatnaşan ýokmy sizler görmediňizmi onu alaqsat? Ya bular täze watandaşlyk aldylarmy? Ya sen ýa ýakyn türkmençe kommentariýa ýazmany öwrendiňmi? Türkmenistanda prezident saýlawy zada seçim saýlaw zat bolýar. Adamlar özüniň razylygyny ýa narazylygyny bildirip bilýär. Gözüňe türkmen Türkmenistanda adamlar özüniň narazylygyny bildirip bilýär. Ýurdun awatlygy näme degen okdy? Şu wagt sen türkmençe düşünýärmi? Bilä bu düşünýänim däldir. Seyit Atabayew diýe ben özbek kardeşim, men sana nasıl anlatasam kam ya? Men sana düşündirmeklik üçin hem özbekçe, hem türkçe, hem orsça garyp geplemelimi, näme etmeli, näme düşündirmeli men sana. Men şu wagt başga bir zatlar aýdyp otyryn, sen düşünüp bilen ok maňa. Bilä men sana düşündirmeklik üçin orsça, özbekçe, türkçe, türkmençe garyp geplemelimi, näme etmeli? Bir siziň diliňizde düşünýän birem däl da, wagt men pahyram, mar kördekin olamsoň näme düşündirjem bilen ok, men şu wagt näme düşündirsem kam. Ты меня понимаешь? Ýakşym ýok, bilä. Men kyn ýagdaýa goýýanymda men dil öwrenmeli doganjyklaryň. Dil öwrensem onda men size oturup düşündirerdim bilýän. Men şu wagt näme diýip otyryn, näme aýdyp otyryn. Ýagny wagt men wara men diňe türkmençe geplep bilýän. Şonu aýdýanda Seyit Atabayew. Şol size näme düşündirjem bilen ogyn şol Türkmenistanda prezident seçim saýlaw bolýar. Ýani mugalimem geldi, seler bulara täsir etýär. Mugalim sen barmy? Ana Sertar Berdimuhammedow bu sapar aýryp gyzyny getirýärler diýen wara. Şo näme kim şol gyzynyň ady kim? Ilki türkmençe gürlemäni öwren diýär, bu diýär değişmeler diýär. Bular kim aýyndy? Bu pahylara mara prezident näme diýdim da? Bulara näme boldy? Ejeňizden gitdik damaryndan bastymy ýa-na? Bir damaryňyzdan bastymy edin. Bularyň ýöreýte Telegram gruppasy wa, WhatsApp me Telegram gruppasy wa bularyň. Eger şol efirde köp zatlar aýdylyp berse, efiriň
gidip barýan akymyny ütgetmekli üçin efir alýarlardan şol Telegram gruppa atýarlar bilýärmi? Telegram gruppa atýarlar, o bulan barça çöz ýa-da biri söwüp kommentar ýazyp başlaýar, biri başga bolat ýazyp başlaýar. Bular ýörüýdi şu şekilde otýarlar. Öňe hatda size gynandyrjy bir ýagdaý edin, şol Telegram gruppada siz saklap imleýän bar, olam ýok ediljekdir nesip bolsa. Men düşünýän, bularyň ýörüýdi Telegram gruppada, WhatsApp gruppada oturýarlar, egerde diňe maňa edilen ogul, ol hemme kişi edilýär. Meselem TikTokda kim ýaýyn açjan bolsa, ýaýyn açjan gyz oglun tapawdy ýok. Ýaýyn açylyp oturan bolsa, eger şo taýda halk köpçüligi agdy birleşip, özara gülüşip, gürrüň edip oturan bolsalar, şol ýaýyny alýarlardan şol Telegram gruppa taşlaýarlar, bolynam şonda çözýarlar. Gelip seni kemsidip söwüp başlaýarlar, gelip senin namusyna, mertebeňe degip başlaýarlar. Senin gürläp oturan zadyňy ütgetýärler, sen halka söwgüriň ýaly edýärler, bilýärmi? Bular ýörüti edilýär, çünki bu Gurban Uly Berdimuhammedowyň döwründe döredildi ýörüti. Ýaýyn açjan gyzlary, oglunlary halkdan elini üzdürmeli, halkdan sen sowatmaly, bilýärmi? Ýagny bir sygyr siýer, müň sygyr taýýar etmeli. Bular gelýärdi senin namusyna, mertebeňe, käbeňe, ejiňe söwüp başlaýarlar. Ondan soň senin gaharyňa halka söwüp başlaýan, bilýän, adamlara söwüp başlaýan, halky ýigrenip başlaýan, ondan soň moralyň bozulýar, ýüregiň agyrýar, ondan soň efir açasyň gelmeýär, ýaýyn açasyň gelmeýär, halka ýüzlenesiň gelmeýär, ýagşylyk edesiň gelmeýär, bilýärmi? Halka ýagşylyk edesiň gelmeýär, bir kile höwesiň bolmaýar, gözeňe türkür, höwesiň bolmaýar. Bular ýörüti edilýär, oňjuklarym bular baryp Gurban Uly Berdimuhammedowyň döwründe zehini tanalyan şahsiýetlerin halkyň söýmekliginiň öňüni almak üçin döredildi. Türkmenistanda söýüljek şahsiýetler diňe Gurban Ulynyň maşgalasy söýülmeli, syýlanmaly, hormat goýulmaly. Serdar, aýal doganlary, yegenleri, Gurban Uly bular internetde bolsun, köçede bolsun, telewizionyada bolsun diňe şular söýülmeli, öwülmeli. Şonuň üçin ýörüti proje guruldy, bilýän, ýörüti adamlar, oglanlar, gyzlar ýetişdirildi. Bular näme edýärler? Bular internet ulgamynda senin beýnini zäherleýärler. Sana nefsine, mertebeňe degici sözler, kommentar ýazýarlar, seni halkdan sowatýarlar. Halka söwgüriň ýaly edýärler, halky ýigreneriň ýaly edýärler. Seni tanalyan bir atly awraýly şahsiýet bolmaklykdan elini sowatýarlar. Bu ýörüti projesi we bunyň. Ýöne sizin projeňizi başyňyza ýumurmaklyk üçin ýörüte geldik bizleriň bu taýyk. Çünki birinji kesel döredilýär. Soňra waksina, derman döredilýär, bilýärmi? Kesel, derman ikisi birlikde döredilýär. İlki kesel ýaýradylýar, soňra şo kesele garşy derman satylýar we şeýdip biznesmenler pul gazanýar. Sen edýärmi? Alymlar, professorlar bilen gepleşýärler, halk köpçüligine kesel ýaýradýarlar we telekeçileriň eli bilen hem derman satýarlar. Şeýdip bir giden pul gazanýarlar. Edir şonu alak meselem, hökümet bular döretde. Bulary ýok etmekli üçin hem ýörüti adam döredildi. Bular tanalyan şahsiýetleri ýok etmeli, soňra bularyň özüni ýok etmeli. Adamlar döredilýär, bunyň üçin ýörüti okullar we okudylýar, sana bilim berilýär, öwredilýär, düşünýäňiz dälmi? Şu wagt sen edýän bolsaňyz, töweleme biziň gyzlarymyz, erkeklerimiz tanalýar, çykyş edýärler, gülüşýärler, degişýärler, gyzlarymyz we odan tanalyan şahsiýetlerimiz köpelik gitdi. Gowurlayan halkyň söýgüsini gazananlar köpelik gitdi. Çünki näme üçin? Tanalyan şahsiýetlere garşy döredilen adamlar ýok edilmekli üçin döredilen hereket güýçli bir depkinde herekete geçýär we tanalyan şahsiýetlerimizi goraýar. Bilýärmi, şu wagt biziň bir giden gyzlarymyz, oglanlarymyz we tanalyan şahsiýetlerimiz bar. Bulary halk köpçüligi goramana başlady, goldamana başlandy, birege söýgü mähler ýaýmana başladylar, üns bermediýärler, we Allah tawşyrdyýarlar, dowam et diýärler, birini goldaýarlar. Düşünýäňizmi? Ýagny tanalyan şahsiýetlerimizi, halkyň söýgüsini gazanan adamlary goran, goldan doganjuklarym. Çünki bulary psikologik tarapdan travmaly etmekli üçin ýörüti adamlar döredildi. Ýörüti, bilýän, bular uzaklygyň internet ulgamynda oturup, ejesine, namusyna, mertebesine söýüp kommentar ýazyp oturýarlar, bilýän, şol tanalyan şahsiýetleriň psikologiýasyny bozmakly üçin. Bular içinde käbir okuyuplar ama, odan bir şekilde kommentar ýazýanlar ama, bu zatlar ýörüti okudylýar, ýörüti sana sapak berilýär, öwredilýär. Ýöne bularym soňa aýylgan, bularym soňda ölümle oturulýar, çünki hökümet iýdin arassalýar. Hemişe iýdin arassalýar, iýz goýmaýar. Arassalanjaktır bularym köpüsi. Tanalyan şahsiýetlerimiz hem köpelik gider, söýülýän şahsiýetlerimiz hem köpelik gider, bagşylar, halkyň söýen şahyrlary we halky taryhymyzy wasp edýän şahyrlarymyz köpeler. Hoş geldin şaperi, oňatmaýardylar. Gittikçe gowlaş gider doganjuklarym. Yeter ki bire goran, goldan, bire mähirli sözler aýdym. Ýagşy söz diýär, ýylany hinden çykar diýär, ýaman söz diýär, gylyçy gynyndan çykar diýär. Şoň üçin
Birek birege söýüň, hormat goýuň. Hüşkär boluň da aklyňyz ulanyň da onjuk görün. Aklyňyz ulanyň. Sene diýen bolsaňyz, ýani bir wagtda çozandyrlar. Çünki temany ütgetdiler şol ortada bilýän sebäpler. Her welaýatyň ýaşaýjylary öz häkimini saýlap seçmäne haky hukugy bar diýip gowgurun edip otyrdyk. Halkyň bähwidine peýdaly bolajak maglumatlary paýlaşyp otyrdyk bolýanam. Meniň ýaýnymy aldylar danym, şol Telegram gruppa atdylar bolýanam. Hemmesi çözyp bir söwüp başlady, biri ýene başlady, bir kemzedip başlady. Ýani biziň ünsümiz sowdular görýäňizmi? Ýani ünsümiz sowup bilmeýärler. Çünki öyle bir antiviruslar yetiştirildi ki sizin deriňiz sıpırıp samandyktyrlar. Bundan bilýärler. Bularyň soňunyň gowluk däldiginden bilýärler. Çünki bular döredilenden soňra bulara garşy hereket hem döredildi. Kesel var, virus var, virusa garşy antivirus var diýär. Şonlarla dogonşyk görün. Her bir zat bar, gowlugy bar ýani. Öne etçe haýyşdymma, her kim özüni düzelsin. Ahlak, medeniýet, däpdestur tarapdan özüňize gelin. Özüňize gelin dogonşyk görün mara. Çünki adam ýaly zalim, adam ýaly mehirli zat ýok. Özüňize etip gör. Şoň üçin birek hoş niyetli bolun, birek mehirli bolun, bir-biriňizi goraň, bir-biriňizi goldaň. Bizim gül ýaly türkmen milletimiz var, tüwleme sapsary buğday renk türkmenlerimiz var abileriň o. Bir wagtda şu mamalarymyz şöýrüň saç çalaşyny öýreyip çyk goýýardylar, şöýrüň saç mamalaryny bilýärmi? Çekidäniň süzek suwuny ýuýardylar öýtgen saçyny. Ha bilýärmi şonu? Çekidäniň süzek suw diýilen bir zat bilýärmi? Ýa eşitip görmediňizmi? Süzek suw diýilýärmi? Näme diýilýär şonu? Şol süt neme dip bir zatlar edip şu çekide halta sal goýýarlar, şondan suw damyp durýar, şoňa süzek suw diýilýärdi şoňa. Çekide haltada. Birler ama çekidäni, çekide haltan al gidýärdik de. Şol süzek suw bolaýmasa şol bar. Şoňa saçyny ýuýardylar bilýärmi? Şöyle kümüş bir hoşga takyp. Türkmeniň özüniň bir giden edim gylymlary bar, bayramçylyklary bar. Türkmeniň öz hemme zady bar ary. Ha? Türkmeniň hemme zady bar. Dilimiz var, medeniýetimiz var, däpdesturymyz var, bayramçylyklarymyz var, bir giden tire taýpalarymyz var. Beýleki milletlerden nämämiz kim? Özüňize gelin dogonçuk görün, özüňize gelin. Türkmenistan diýen watanymyz var. Onda sawalaşaýlyň indi. Sawalaşalyň dogonçuk görün mara. Akşam netip bolsa gepleşäs galandan. Menim ýadadym. Näçe sagatdan gurlap otyryn. Ulan donqap oho, bir yarım saatdan beri. Şolar ýalak watandaşlarym, özüňize gowja seredin, çağaçyklaryňyň geleceğini düşünün. Sizin çağlaryňyz gelecekde näme etmeli? Türkiýe gitmelimi, Ýewropa, Rossiýa gitmelimi? Ya Dubaýa gitmelimi? Şolardan aladasyň ediň dogonçuk görmä. Özüňize gowja seredin, Allah'a iman edin, Kur'an-ı Kerim'iň türkmençe terjimesi var YouTube'da. Dinleň bolmady, gulaňa gulakluk takýan dinle. Onda näme dogonçuk görüm, hoş sag bolun, sağlygyňyza gowja seredin, Allah'a emanet bolun. Akşam netip bolsa gepleşeriz.